Alo. Oğlum ıhlasan? Han soru. Qakan şu näme xirip? Garaştıraýaňyzay, gowmaý dost. Salam aleykum. Gowmaý dost. Näli? Oğlum, yürüň ha, yürüň. Birinji gedek gelýär. Birinji gedek nesip bolsa. Ha, onu günne gelip durarsyň bäri. Geçin. Ben yadımda der bulamadım. Awa. Katullukan. Sağ adama şort geçti yetişýärmi? Giýeriňizde öwrensiň da lezzetli tamdyr. Hakyky şol, lezzet diýseň lezzet. Oğlanlar, men şunu hemme zat taýýarladym. Men size özüm hyzmat etjek. Ahyrlar alyp gaýdaýyn. Garaşyň hazır barmen. Bolýan sen gelýänçe menen şu zatlarda güýmeli berje. Ihlasan eline açya bugün ha. Kanı eline kilogram. Eňne kiýdim yo. Onu kullumen tak. Yaşıkandı. Alın sana o iyi sene. Yağda yok gitmen yok. Oyunu kene ya. Sen oğlunu ödüm yan ihlas doğru belli. Ana. Yine oğlanlar. Nurgınçık tağım getirendir. Ey ne Getir konuyu. Bu taw Oğlanlar. Yine kelle basayak. Hakyky kelle basayak. Kelle basayak. Boşadın. Alıştırın oğlanlar. İşte adaş korsun arkaýny ber. Ramadan taş ne gamedin. Ihlasan näme ahyray goý? Haşlama. Haslama? Hawa saglyňa da peýdaly. Etdiň ha? Sağca bol ıhlasan. Janyň sag bolsun jigimsan. Mene şu galan naharlary sabo ettirejekdim. Bar bir gowurgaly da zaýaçylyk bolmasyn diýende. Öýemi? Gencem can etdim ha. Yo hiç kimem jaňadan o. Ahmet, bize möýlünün o. Bizde de ayal var. Ýöne bize ayalmyda galan naharlar ekidip beremz o. Inson galýar şu naharlar o. Hiç kimem ýeme. Akit gowam, akit. Bayram, näde diýip bolýar ay köpçülikde şunlardy. Alay dost. Alay. Gowşa doýduňyz däme oğlanlar? Gow edip doýdum ay. Bar oğlanlar, sag bolmaý. Bolýar. Sağca bol ıhlasan. Sag bol dost. Bordo Sen nire? Yol uruklar. Bar oğlanlar, sag bolun. Hani ertirem görüşürse. Ahmet, ýör özüm düşürýän seni. Ahmet, näle dost sen? Gerekmeýän sana şolaň samsyk gurulary. Näme etjekdiň şo naharlar sabo ettirip, gerekdim şo köpçüligiň içinde özüň selde oturmak. Telefon galayda. Näme? Telefon galýan. Ine aldım. Jaňat qakyňa. Kakamy? Hawa. Alo. Oğlum ıhlasan? Han soru. Qakan şu näme xiripdir? Ihlas. Alo. Men sesimi işitilýän saňa. Alo. Kaka gowmy? Oturýarsyň saňa. Sejjit döýdýän sesin kesildi. Gow sen näli? Gowmy armada janyň sagmy? Hawa kaka men gow şükür Hudaýa. Kaka, iýişdiňizmi? Oğlum, iýdik nahar. Gül ýaly emmeda sag bol. Näme boldy oğlum, nahar ýemediňmi? Näme nahar ediňiz kaka? Ana, düýnden galan çoro wady, şonu gyzyryp ýedik hemmemizem. Näme boldy oğlum, gowçulukmy? Keýpine soraýarmy? Hawa kaka. Gow hemme zat. Ýöne öýe barýadymlay. Şoň şeň soraýdym. Bor oğlum, gelber arkaýyn. Bardyr nahar. Saga manja gel oğlum, habardar bol. Ýoluňa seret maşyna. Bolýar kaka. Baylyk satyp töwrüňdäki 7 ýa-da adamlar kafeye getirip
iýdirip, içirip doýurýan naharlaryňdan öýdäkilerine de dadyray diýdim. Ana şolara da şunýal nahar aldym diýip sen üçin aldym şu zatlary. Ayette diýir wagtyna gadyryny bil. Seni şu güne ýetirmek üçin olar näçe aç, näçe uyksyz günleri geçirdiler. Inni gedeksen ki